Davarlı çärenin işine Germaniýanyň resmi wekilleri, bu ýerde hereket edýän diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşçylary we diplomatik korpusyň wekilleri, ýerli işgüwçiler, Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň magtumladyny dil, edebiýat we milli golýazmalar institutynyň ýolbaşçylygyny ýurdumyň wekileti. Şeýle-de Germaniýada bilim alýan Türkmenistanly raýatlar gatnaşdylar. Maslahatda çıkıdenler Beyik Türkmen şahirinin ve akıllarının ömür döröcülüğü bugün yurdumuzda şahirin döröcülüğünü ebedeyleştirmekte alınıp barlayan işler vardı giyinişlerini görünmerli. Maslahatın devamını Türkmen bağışçılar topar tarafından akıllar şahirin koşkularına dördülen aydımların yerine yetirilmegi dinleyiciler tarafından gızgın karşılandı. Doğuşlukta meden insanperwer uğurlarda iki tarapdan gatnaşyklar ösdürmeň uğurlary. Şol sany Frankfurt şäherine ýurdumyň durly meden şäherleriniň gurulmagynyň mümkinçilikleri aral maslahatlaşyldy. Şeýle Türkmen tarapy şu ýylyň Pehim paýhys ummany magtumly Pragy diýilip yglandyrmak we Beýik Türkmen şahir we akıllary magtumly Pragynyň dowlumynyň 300 ýylyg münasibetde ýurdumyzda geçirilýän halkara çäherler bardy, giňden görünmerli. Taraplar hyzmatdaşlygy mundan beýlegem şuňlaşdyrmaga gyzyklanma bildirdiler. Şunyň bilen maglykda Germaniýaly wekiller ýurdumyzda geçiriljek meden insanperwer uğurlarda we beýleki uğurlarda geçiriljek halkara ähmiýetli çäherleriň işine gatnaşmaga çagyrly. Davranyň çäklerini hormatly prezidentimiň we gahrman arkadamyň şeýle-de akyllar şahirimiz Magtumly Pragynyň neşirleriniň sergisi uruldy we şol neşirleriň dürli dillerdäki terjimeleri giň okuwjylara ýetirildi.